Salam hormatly watandaşlar. Şuňky biziň söhbetdeşligimiz ýene-de şol Türkmenistan barada, Covid-19 barada, özüň hökümet diýip atlandyrýan mahluklar barada we sesini çykarman oturan halkymyz barada. Dogrysyny aýtsam men şuňky gepleşigi öňüň etmeli. Ýöne ara 2 gün salym, olam ýöreti we garaşyp göreli nähil bolýar. Belki de vatandaşlarımızın içinde şu mesele boyunca bir düýpli bir düşünüş bilen çykyş etjek adamlar tapylar. Belki beýle adamlardan çykdan şu mesele bolan garaýyş ýa-da şu mesele barada bir düýpli pikir diýip. Ýöne ynansaňam o düýpli pikir eşdilmedi. Şoň üçin men şu gün size bolup geçen wakalar ýygy süre size bolan wakalyň netijesini aýtmakçy bolýar. Men onu şu nazal ýa-ni RBK internet kanaly Orsiýadynky aýdyp berdi. Video sujet bilen görkezdi. Türkmenistan tarapy maşinlara ýükläp Owganystana humanitar kömegini uradýar. Ol kömeklere nämeden ibaret? Ýa-ni Covid-19 garşysyna urulum edilmeli çäreler, ýa-ni bir medisina, ýa-ni bir gurallary, ýa-da sancımlar, ýa enzamlar, ýa-da ýa-ni kesel ýokuşmalygy üçin dürli tipdäki ullanylýan ferişdeleri uradypdyrlar. Bu bir tarapdan bir oňaýly we gowha bar. Goňşy döwlete kömek etmek, ýa beýleki döwletlere, mätäçlere kömek etmek ol bir islenlik döwlet üçin bir hem hormat hem syla bolup durdy. Emma biz özüňiz görüp otursa Türkmenistanyň içinde pandemiýe mewjurupdyr. Her gün yüzlerce adam ölüpdir bütün Türkmenistan boýunça. Yüzlerce, bir däl, onlarca däl, yüzlerce. Şuň Şwedlaň radiosy aýdyp berdi 7 sentýabrda bütün Şwediýa boýunça bärdide taslanam 10 milyona goly adam ýaşaýar. 7 adam koronavirusdan ýogalan. Bary ýogy 7 adam 10 milyon ilatyň için. Bizde bolsa Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan ilatyň sany 2 milyona da ýetenak, emma her gün müňlerçe adam ýogalyp otyp tutuş respublika boýunça ýa jemhuriýet boýunça. Bir nämäniň alamaty? Näme üçin gurban goly öz halky şu kesellen pandemiýadan ýa-da Covid'den gyrylyp otyrka öz halkyna hiç tat ýetmän duran döwri onun halkın ağzından kakıp alıp onu Owganystana kömek diýip uğradyar. Näme üçin? Näme sebäpden? Ol bir. İkinciden ol şu kabul eden tarap bar, ýa-ni kabul eden tarap mümkin talip ýa talibalar bolup durdy. O taýda bir Türkmen ýaşulyny gürletdiler we ýa-ni talibany gürletdiler. Olaryň ikisem Gurbanula minnetdarlyk aýdýaly. O tawal Taňry ýalkasyn sen ýyllar boýy edip gelen kömegiň üçin bir gezeklikde ýyllar boýy edip gelen kömegiň üçin biz size minnetdar dünýä dorsun siz durun diýip Gurbanula alkyşlaryny aýdyp otylar. O bu sözleri aýdýan filmiň aňyrsyndaky şu gün hakimiyet eýlenler. Nesibiň bärsindäki ezer çekip dermansız ölüp oturan biziň öz Türkmen milletimiz. Vatandaşlar, gördüňizmi? Belanyň sapy nirdekin? Näme üçin medisina dermanlary ýa sancymlary aýdal islenlik zat medisina urdan birden 4 desse gymmatlady. Täp şol apteklarda durmaly zady bular alyp lükkösüne Owganystana uratdylar. Soňam öwezinde olmak üçin otak mugdugradylan zadyň öwezinde olmak üçin ol ýa-ni ýegerleriniň 2 sany şahsy medisina aptek firmalarynyň üstü bilen 4 deste galdyrdylar. Bir deste ýa-ni dermanlar ýapdy, Owganystany mugdugradylan, galan 3 deste bilen jübesine boldy. Bärde bu zatlaryň hasabyny çykarmak üçin ullakan ykdysadyýetçi bolmak gerekkel watandaşlar.
Ine bolup duran zatlar şu. Enne seredin. Aňyrkylar aýdyp otyrdun owan tarapy. Ýyllar boýy eden kömeňiz üçin, elmedämi biz gorlap geleniz üçin Taňry ýalkadan uzak ýaşaň ine näme diýip onu alkyşlap otyrdun. Bizim halkymyzam ýyllar boýy ejir çekip otyr. Näme bir 2 milyona goly halk ýurdun daşyny keypine çykyp gitdim. Ya maşgalasyny eklemek üçin. Diýmek, halka berilmeli produktlary, halka berilmeli dermanlary Gurban ol arkaýyn hana Awganystana urady otyr. Öňkü aýdylan zatlaryň hemmesi indi şuň sowut bol we tasdiknamasyny tapdy watandaşlar. Däne dogrudylypdyr, goşgudan geçirilipdir. Oňa mene anyk sanlar gelip ýeter bize nesip bar. Ýöne ine bolup duran zatlar şundan soňra da ýene-de şol hökümede şol özüni prezident diýip atlandyrýan mahlugy siz tabin boljak bolsaňyz, ýene-de şonuň aýdan sözlerine ynanjak bolsaňyz, ýa-da şonuň eden etlerine çydak gezjek bolsaňyz, watandaşlar, indi mundan aňyrda menne aýdara söz ýok. Gözüňizi ýanlyk bilen süpürüň diýýärmesen. Şeňmi? Hep ine görünüp dur. Ine dönüklüğün watany ikilik eden ine haramzada ine. Näme üçin? Öz halkyň ejir çekip ýatyrka, öz halkyna derman ýokka, sen oň agzyndan kakyp alyp başga birine ugrar diýär. Demek, bu adam şol aňyrkylar bilen bir döwürden bäri baglanşykly we şolara tabin adam. Şu günden şeyle, men inanamak Türkmenistan garaşsyz ýa-da bir tarap ýa ýene görlähet ýok, hiç zat ýok. Ýurtlyk gözü bilen tapşyrylan satlyk otyr döwletiň başyna. Şeňmi? Satlyk. Ol düşmanından beter. Düşman ol anyk aýdyp otyr da öz maksadyny. Bu haramzada hiç adamaýdyna. Etjegini edip otyr. Öz janyny halas etmek üçin, öz maşgalasyny, öz tohumyny halas etmek üçin. Türkmenistanyň topugyna da däl ýumurlaýsyn. Ene şu ýerde men güýjüllonjulary ýylanasym gelýär. Harbalara, güýjüllonjulary, merhemen işlerlerine. Siz näme? Ertesi gün agzyňyzda aşgatyklar öýdýärsiňiz. Görüp otursunuz da. O taýda tiýmiň aňyrsyny siz ýaly egni pagollar näme diýenlerini. Siz hem şey derler, maşgalaňyz bilen. Tutuş. Gitjek, kaçıp gitjek ýeriňiz ýok. Ol samalyoda ýapyşyp galarsyňyz, soňra samalyoda asmany şonu ýere gaçarsyňyz, garok ýalyk bolup hemme. Bärik çyksaňyz hem jedaňyzy aljak, jedaňyzy berjek adamlar tapylar, watansyz galarlar, soňra siz bilen haklaşarlar. Ine şolar ýal çatak ýagdaý emele geldi watandaşlar. Ýöne şonda da ýene de halkymyz dymyp otyr. Nämeden gorkýan, kimden gorkýan? Olaň özleri gorkup otyr. Gorkudan ýaňa Gurban guly eýam ýurdu lükgeleýin, bölekleýin, piçekleýin eýam satypdyr. Ine size tasdiknama şu. Halk kırılıp ýatyka şoň agzyndan kakyp alyp ekidip hana Awganystana gumanitar kömek diýip ýemän tawşyrýar. Covid-19'da niýetlenen dermanlary. Bütün dünýä Türkmenistanyň kynçylyk ýagdaýdy myň bajysynyň adyna dermanlary, pullary ugradypdyr. Bularam alyp hana aňyrlygyna geçirip otyrlar. Ine bolýan ýagdaý. Şundan soňra siz çekip çydap oturjak bolsaňyz, watandaşlar menne aýdara diýere söz ýok. Hany oğurluklar, hany ýüzlükler. Näme üçin bulan hereketi ýok? Näme üçin halk ýerine dymyp otyr? Näme üçin öz mazardaşyny goýdurmagy gadagan eden zalimlere halk tabin bolup otyr? Hany bir halkyň geçmişindäki är gerçekler gutordy minni? Soňu geldimi? Onu ýurt ýüzünden yer ýüzünden ýitip gitme hemmäňiz arazy bolun. Şonu biz arazy diýip aýdyň menem onu bilip galaýyn. Biderek gere şunça ýyl ömrümizi tarp edip size jan edip düşünürip 30 ýyl bäri innem siz şu taýda iň bir agyr ýagdaýda, iň bir agyr şertde ýydyňyzdaky çağıjyklaryňyz indi gyrylyp otyr. Ferediň ha bolýan zady. Ha? Başta mektepler ýapmaly etdi. Soňam görse dünýäde indi boyun almaly boljak da Covid-19'ň barlygyny.
Soňam aýyň 4-üne prikaz berýär, mektepler täzeden açmaly, okuwçylar okuwa gelmeli. Sizem inni şoň heýwanyň buyruguna tabyn bolup çağılaňyz mektebe ura diýäňizmi? Ya mugallymlar özüňiz mektebe barýaňyzmy? Bilýäňiz-de, ya bilmeýän bolsaň ýene bir gede gaýdyp berin. Şu Covid, koronawirusyň ýanky şu soňky görnüşi iň agyr görnüş. Ol çağanam silana. Ulinam silana. Degen ýerine ya alýa ya almasa da güldürenak da şol kesel. Düşýäňizmi? Şoň üçin şonuň garşysyna göreşmek üçin hana Kubada eýem 2 ýaşdan başlap ukol urýaly çağalary, tanjym. Şo Covid'in garşysyna durmak üçin. Bizde bolsa çağalar hani ýene mektebe barmaly. Siz öz eliňiz bilen, öz çağalaryňyz, öz akdyklaryňyz, öz çowluklaryňyz ajaly ura diýäňiz. Ondan sonra biz nähil millet bolýar. Oturuň pikirleniň watandaşlar. Nähil bolýar. Men 2-3 günler oturup hiç akıl ýetirip bilemek, näme üçin halkymyzyň şu derece ýetirilirligini, şu derecede dymy oturarlygyny, mundan aňyrda näme bar? Mundan aňyrda beýnamyslykdan aňyrda näme bar? Maňa düşünüriň bolmasa. Belki men bilýän näler. Ine edip oturan, döwleti, ýurdy, halky lük gölüne satypdyr şol. Siz satylan eýýär. Düşýäňizmi? Indi mundan beterip oturup, ýene de bir gowluk bolaýar, ýollar açylmaýar birinjiden, açylaýyny da siz nire barjak? O taýda ýaşara ýurt ýok, ýa görere adam galjak gäle. Çağıjyklaryňyzy çeli tawsyryp otuýňyz, ajalyň öňüne oklap. Gitsin mektebe, Gurban olup prikaz beripdir. Bolýa? Eger şular ýalyp ýaşajak bolsaň, onu agryňda çydaň, müň ýaşaň. Näme diýen men başa? Bir oturup bir pikir etmek gerekdir. Watandaşlar bağışlaň, men size gıygym pürkemek, men janym ýanybay diýär. Näme üçin biz beýle bir halk bolduk? Hiç bir zada düşünjämiz ýok. 20-nji asyrda türkmen şu şertde ýaşardy. Ýatsam, tursam, oýumda, pikirimde ýokdy. Ýöne şonu görmek bize dene miýesser eden eken. Nädip ol çağalar mektepleri uğratmaly? Näme üçin siz şoňa razylyk berýäňiz? Uğratma. Hani oğurluklar, hani yüzlükler herekete geçin. Karşılığınızı görkezin. Portretlerini yakın. Mitinge çıkın. Kime karışıp oturursunuz? Kimden ruhsat soramalısınız? Her biriniz öz yerinizde, öz obanızda, öz kalkozunuzda, öz şehrinizde, öz etrafınızda, öz vilayetinizde yuvaş-yuvaştan harekete girin. Bir oban bir çetinle tüste çıksa o çetin başlar. Siz kime seyredip karışıp oturursunuz? Bir öz aranızda oğurluklar, yüzlükler bilen maslahat edin de başlayıverin. Uruşun geňeşi ýok diýip aýdylman mı ozal ata-babalarymyz tarapyndan? Näme geňeş gerek? Onsoň şu taýdan men plan dat edin diýip aýdan bilen siz şu taýda ılgap duran ýumuşoglany ýoga edäjek bol. Ýene doýlanýar, ay goý şolar etsin, biz gyrada otural seredel nähil bolka. Hiç şeýlem bolmaz. Hiç şeýlem bolmaz. Siz watan elden ýitirip barýarsyňyz. Şaňmy? Özüňizde hiç indi gelecekki nesil var, indi şu malky çağıjyklar mektepde okap berer. Biz şulardan bir gelecekki täze Türkmenistan neslini adamlar ýetişdirjek bolat. Siz onam ajala berip otursunuz da watandaşlar. Ha? O şu koronaň şu soňky görnüşi hiç kimi siýlanmaz. Indi siz öz çağalaňyzam ajala dözüp otursunuz. Şu Gurban Gulyň zulmuna çyda. Onu biz näme? Insanmy? Ya başga da janlar bilemem. Başlaň men şu öýde de däl, ýöne şu 3 gün seredip oturdum, kim çykyş edip bir düýpli şu mesele garap aýdaýarka öz pikirini. Şu watanymyz, döwletimiz, halkymyz satylan eken bir näçe ýyl mundan ozal.
Şu haramzada hakimede gelen gününden beri. Eýerläp minipdirlere, ol öz erkine käkeleýän adam däl. Egni pagolly pagonsuzlar. Şol hökümet diýenine hyzmat edip ýörerler. Erti başga bir rejim gelense hemmäňiň kelläňizi sorduran ýerine. Bilýäňiz şonu. Ätiyejiden daqmyşy zatlar. Siz näme elmedam süýjü iýip keyp edip gelersiňiz diýýän. Ýok. Halkyň çeken jebri güni siziň başyňyza geler. Bu geljeğini görüp dursunuz. Näme ona çydap otursunuz, sesini çıkarma. Vatandaşlar, ýene bir gezek size ýüzlenýär. Şu ýyl herekede geçmeli ýyl diýip näçe gezek aýtdym. Han hereket. Diňe maňa gerekmi? Ýok. Ya men diňe dogan arnaşyma gerekmi? Ýok. Men şolary da şutaýdan ýüzlenip aýdýar. Sizem özüňizi, janyňyzy, maşgalaňyzy, çağılaňyzy, aktyklaňyzy birek haýpyňyz gelýän bolsa, sizem herekede geçin. Sizem halkyň bir bölegi. Men şunu dogan arnaşlama ýüzlenip aýdýar. Inilemma, yegellemma beýlekiler bar. Näme, kime garaşyp otaýdy, busup oturýarsyňyz, ha? Biri gelip etmelim size. Näme üçin öz siňeňizi özüňiz gorap bileňiz, ya öz hakkyňyzy özüňiz talap edip bileňiz. Ol öýüňiziň törüne men portretim asanyňyz bilen ol adalatyň çözüligi de aýryň zyňy gonum. Özüňizde gaýrat bolmasa. Sizem erti gulgurnak bolup ýaşarsyňyz. Şuram gulgurnak, ýöne müň eline gulgurnak, erti başga milletleň eline gulgurnak bolarsyňyz. Razymyňyz şoňa? Oturuň onda sizem. Deň çekin halk bilen derdiňizi. Sizem lal bolun. Bu näil beýle bolýar? Hasan siz öz hak hukugyňyzy gorama, okyp ya özüňize gaýrat tapsak. Ha? Çaý başyna, nahar başyna, çüýşäň daşyna görülseňiz siz hemmäňiz görogly. Emma iş etmeli bolsa hemmäňiz busulyp ýatdyňyz. Sizden siziň zenarlaňyz o nesse mert ýüzüňize diýýän erkek sumaklar. Zenarlaňyz sizden o nesse mert. Sebäp olar ene, olar eje, olar öz çağasynyň gelejegini ala diýýärler. Sizde hiç ýyl alada ýok, bir günüm hoş günüm diýip ýaşap ýörsiňiz. Ýene de bar boljaklar şu jaga eliňizdäki çağajyklaryň gelejegi ýok. Ene, şolaň gelejegi garanky. Ya siz düzedersiňiz, ya da ne hemme millet hökmüne ýitik gider ýer ýüzünden. O döwletde güllükçi, gullukçy, keniz näme bolup ýaşaryňyz bilen meselen sözlülükden. Ol türkmeniň işem däl, ol pişesem däl. Türkmeniň oturmaly ýerem däl, etmeli işem däl. Şoňa gaýl bolýan bolsaň onu oturber. Başga men ne diýjek zat ýok. Başlan kime gatrak diýenem bolsam, ýöne şunu men aýtjaktym size. Sebäp mana aýtmasam onu men ne de onuň göwnümde agrdaş bolup durşuň kun. Bolup duran ýagdaýlar. Covid-19 ýok diye. Gelen dermanlarym, daşarutdan gelen kömeklerim ana Owganistan oklap otyr. Şuň geldi habar, Halmurada aýdyp berseň hany Aşgabatda Çary Bajeren 1958-nji ýylda dogulun Covid-19-dan aradan çykdy. Goý halk bilsin şuna aýdyp beriň diýip gaýş etdiler. Diňe bir adam. Ýene de 999 adam şo taýda bar. Petenden respublika boýunça, jemhuriyet boýunça. Biz näme insan türkmeneçeli oturmalymy, beýrek ýylynyň telpekkeýip, ýa herekede geçmelimi? Şu soru her biriňiz özüňize beriň watandaşlar. Jogabyny taparsyňyz diýip umyd edýän. Bolýan şu ullukça sag oturuň hemmäňiziň öňünde sag.